Bir wagt Hazreti Irbaz ibn Sariye den sahaba radıyallahu taala Peygamberimizin mahbub sahabası Peygamberimiz şon selallige çağırdı diye. Ey Irbaz, sela wagt gel bile selallige ýeýlidi diye. Begenen adam, gönenen adam. Şonu diýdi diye Peygamberimiz halumme ilal gada'il mubarak. Ey Irbaz, Hudaý Taalaň bereketini ýagdyran taamyna sen çağırýan diýdi diye. Maksadyndan sela wagt, selallik. Ey jawan oglanlar, seher wagtda şu seherde näme teýýarlanýan bolsa, sadece meselen bir çörek çörüwe de bolsa, gaptalyndan suwda getirden goýun. Gaptalyna başga sadece iwiçki iki öýde tafylypdy, minnetsiz tafylypdy, harçsız tafylypdy, şonu goýun. Şu sıfrak bereket ýagýar diýip duray musulmanlar. Artmaklyga sebep bolýandyr. Yani näme? Yani sen bir mesal bilen aýdyn. Bir wagt Hudaýyň bir ýatap pasyk dinden daş bir benne wady diye gezip beren başga bir Hudaýyň dostunyň bir tike çöregini ýydy diye. Meselen Hudaýyň dosty bir azat gezip beren jawan oglanlaryň birini bir tike çörek bölüp beripdir. Şu bir tike çöregde o jawan oglan bismillah diýip ýydy diye. Sonra şu bir tike çöreň hormatyna Hudaý Taala şoň günäsini geçip weli bolup dünýäden geçdi diye. Şu bir tike çöreň bereketine näme şonu bereket baý musulmanlar. Sela wagtda teýýarlanýan ýaharda bereket badyr. Çağaňyz arada tutmasa tutmasyn. Onu da turdyň bereket salih bolmaklygyna sebepdir ey musulmanlar. Arsyň artmaklygyna sebepdir. Peygamberimiz sahabalaryny tawşyrypdyr ey sahabalar. Sahih hadisler we ey sahabalar, selalikden mahrum kalmaň. Gerçen bir içerim suwda bolsa şu taýda işden galyň. Şon Hudaý Taala seher wagtdaky iýlen we içilen zada bereket berdi diýipdir. Tapmadyňyz suw üçin hatda galypdyr. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Elhamdülillah. Hemmäňize nesip edip duran zatdyr. Kan bereket bolmaklyga, agybaty bilen behyr bolmaklygyna sebepdir.